ömrü yeterlik pentler. Kubra hezretlerinin huzuruna şagirtliğe hevesli yigitler su aksı deyin üzünüksüz geler durur eken. Şagirtlerden başka onun hikmetli pentlerini dinlemege, yakinu alıslarından geliyenden izi üzülmez eken. Şeyle günden birinde, Gurgoncun üstü bilen Merve varyan kergönnäki jahan kesteler, pirin ak patasyny almak, hem de onun öğüt nesihatını dinlemek üçün şu jelagayda goş yazdyrypdyrlar. Hezretli pir, biz bir jahan kesti adamlar. Baran gelen yerlerimizden del harid alıp, öz iyillenimize gidiyäs. Fewda satyk ediyäs. Yurtlaň ahwalyny, habaryny ýetirýäs. Kimden näýli ýaxşy söz öwüt eşitsek, hemmeler bilen paýlaşýas. Hemişe ýol üstünde gezýän adamlar näme meşgul bolsalar gowy. Bize şeýle bir öwüt ber. Oy, ol öwütden hikmeti, täsiri bütün ömrümüze yeterlik bolsun diýip haýyş edipdirler. Pir hezretleri bu gelen mihmandan raýyny dinlän soň olara şeýle maslahat beripdir. Ömür yeňil ýelpay ötülýän menzilder. Emma şu 6 amaly berzaý etseňiz, dünýäň ekin meýdanyna taşlan her bir däneňiz juda hasylly bolar. Daim ýadyňyzda bolsun. Adamlar köp işlemäge meşgul bolsalar, siz her bir eden zadyňyzy o işlemäge meşgul bolun. Adamlar artykmaçy wagata meşgul bolsalar, siz ilki bilen mühim borçlaryňyzy bitirmäge meşgul bolun. Adamlar daşky keşfini bezemäge meşgul bolsalar, siz içki dünýäňizi bezemäge meşgul bolun. Adamlar özgän aýbyny gözlemäge meşgul bolsalar, siz öz aýbyňyzy düzeltmäge meşgul bolun. Adamlar harabe nebisini dikeltmäge meşgul bolsalar, siz sinik göwünleri dikeltmäge meşgul bolun. Adamlar kimdir biriniň göwünini görmäge meşgul bolsalar, siz haýyrly amallar bilen Yaradanyň arzasyny kazanmaga meşgul bolun diýipdir. Şeýdibem pirin togaý jümlelerini, ömürleriniň baş çygaryny öwren jahan kesteler, bu hikmetli sözleri eleme de ýaýypdyrlar. Ağzından içilmeyen köpünden bermez. Qurbu ganima da adamlan biri, hükümdar Ahmet ibn Tulu'nun yanına ýagşylykdyr, sadaka hakda söz açypdyr. Şu wagt azowluk öňüdüm bar. Emma elim giňese menem ýyle güne ýagşylyk edip sadaka berip başlajak. Hudaýyň arskymy giňelderine garaşyp otýarum. Sınnan niyetime dudum deyipdir. Hükümdar ona, bilmedim olun, sen arskın giyiňänne de sadaka berersin oýdamak deyipdir. Walla şula men çapbakaýsynım, şeýle bir höwes edýän, niyetime görä bolsa, inşallah hükman sahaba dederin deyip gurply adam anamly gurläpdir. Niyetlerem iki türlü bolýar. Sın we yalan niyetler. Sinim sowa düşmeýän bolsa, onda sen ýüregiňe yalan niyet ornaşany meňzeýär diýip hükümdar oňa bakypdyr. Yalan niyetiň mardygyny ilkinji gele geçdýän. Niyetiň orny ýürek bolardy, hey oňam yalany bolarmy diýip gurply adam geň alypdyr. O bollan gelýän bir peýgamber. Adamın niyetinin doğru mu ya da yalanlığını bilmek için şol pehime esaslanýarlar. Onna şeýle diýilýär. Käbir adamlar öz ýanyndan egerde menne şunça mukdarda mal mülk bolsa, menem şoň plança bölegini haýyr sahabat etjek diýerler. Emma şonça baýdyga eýe bolanydy ne sahabat etçilerdir, ne de sadaka bererler. Sebäbi şu wagtda iki teňgesiniň birini bermäge dözmeýän adam Allah'ın içinden 2000 teňgesiniň ýaryny ýa-da 10'nun birini bermäge ýüreg eder öýdýäňizmi?
Ağzını kıskan yan adam köpünden asla bermez diýilýär. Şoň üçin arskyn giýinemegini isleýän bolsaň, ya barından içilmege uğran, ya da derrew niýetini üýtget. Ondan hak bennesi arskynyň giýineýänligi üçin içilmeýe. İlki barından içilýänligi üçin Allahyň arskyny giýineldiýär. Sebäbi ol öz amaly bilen niýetiniň çynlygyny subut edýär diýip Ahmet ibn Tulun onu düşünürpdir. Daşlaň arasynda gowhar bar. Merkede oturan adamlaryň biri owaň beýle çetinne ýaşaýan biriniň üstünden düşüpdir. Şol adamy hiç sulhum alanok. Gabat gelişsek, taňar salamyny gaskanmasamam, şondan aňyr bir sözde geçip bilemok. Beýle de bir yaramaz adam bolar eken. Goňşularam şondan halis bizar bolupdyr diýip beýrenipdir. Ol gowy adamdyr. Ýöne biz gowy tarapyny görüp bilmeýän bolmalydyp, şol ýerde oturan ustadlaryň biri Ibrahim Asul dillenipdir. Ay ýok. Şola durqy zanny yaramaz bir adam eňdiýe. Ol yaramaz adam diýip ýanky adam perwermändir. Yaramaz adam bolmaýar. Ýöne yaramaz häsiýetler bolýar. Käbir adamlarda şeýle häsiýet artygyrak bolup biler. Ýöne bu oň durqy düýürmegi bilen erbetdigini aňlatmaýar. Ýüregi daş ýaly diýjeksin. Emma qymmat baha gowhurlarym daşlaň arasynda ýatýar. Oň hökman bir gowy tarap bardyr. Hergiz ýürekde adama bolan kine götürmän. Sehel kine köňül gözüňi kör edýär. Ondan her bir zadyň gowy tarapyny görmekden mahrum bolýar. Guman bolsa, käte agyr günälere de eltip bilýär. Gelin şu günden başlap, oň diňe gowy tarapyny gözläp başlaly. Şonda daşlaň astynda basyrly ýatan gowhurlaryň üstünden hökman bararsy Ibrahim Asulu jogap beripdir. Bu sözlerden soňra ýanky adam tobe edip gumandan daş durjakdygyny söz beripdir. Bir sözden ibaret terbiye. Henüz beglik derejesine çykmanka Amadeddin Zengi harby tälimçi hem atabeg eken. Atabegler öz şägirdlerini dürli ilmlary harby sunugaty bir kemsiz öwredip, olary durmuşa ähli tarapdaýyn taýýarlar eken. Şoň üçin türkmeniň atabeglik mekdebi gaýry halklara da nusga görülle bolupdyr. Bir gezek Amadeddin Zengi öz şägirdiniň çydamlylygyny taplamak üçin onu dürli synaglara tedewar edipdir. Arkasyna agyr daşlary alyp, olary baýryň depesine daşamak buýrupdyr. Sonra hini demin dursap ýetişmänkä, onu jengele tokoya äkedip, ýaban haýwanlar bilen başa-baş darkaş gurmagy tapşyrypdyr. Özüm golay goltumunda durup, oň her bir hereketini özüne alyp barşyny syndapdyr. Halis askyn mejaly galmadyk şägirdine Amadeddin Zengi bary ýogy ýekeje sözi gaýta-gaýta ýaňsydar eken. Diňe şol söziň özü şägirdiniň her bir işe çydamly çemeleşmegini, ruhdan düşmezligini, ýene gylaw tapyp, gara güýjüni, sagdyn akylyna daýanyp, öňe okturulmagyna sebäp bolar eken. Her gezek şägirdi mundan aňarda mejalym ýok diýen terze halipasynyň ýüzüne dikanlap bakanna Amadeddin Zengi oňa çyda, ýene azajyk çyda diýer eken. Şägirdem halipasynyň anamyny ödemek üçin her gezek ýene azajyk çydar eken. Şeýdibem bary ýok barja sözüň ýene azajyk çydamagyň gudraty bilen şägirdi bir günne bir näçe işin hötdesinden gelipdir. Gün ikindiden aganna Amadeddin Zengi şägirdini ýanyna çagyryp,
her wagt özüňi ýa-da uya argyn duýsaň, ýa-da nämedir bir zada hötte gelmek çetin müşereýtseň, ýene azadyk çydaýyn. Azadyk gaýrat edeýin diýip, ýa-da uluga da, ýaýdan jaňlyga da perwermän öňe dyzasaň, hökman iş bitirersiň. Üstesine bu ýagdaý soňra enlige häsiýeti öwrülip galar. Endi barha kämil bolarsyň diýipdir. Bu dony hemmeler geýer. Sultan Yeminit Döwle Mahmud ibn Sebüktegin ogly Mesudyň gymmatbaha libaslary bürünmegi ey görýändigini bilenne onu ýanyna çagyryp, "Oglum, sen bu geýen donyny hemmelerem geýip bilýä. Tirme goşak, gonuşly ädik, jewher hanjar ähli ýerde tapylar. Sen hiç bir hazinede tapylmayan, hemde hiç kimin aňsatlyk bilen geýip bilmeýän donyny geýmäge, şol dony ýaraşyk goşagy dakynmaga münasipsiň. Şol dony bürünseň, gelşigin has artar" diýipdir. Bulardan ziyada libas näil bolýar diýip Mesut kakasından sorapdyr. Ol takwalyk, halallyk, sap yüreklilik hem ihlaslyk donur diýip Sultan Mahmud ogluny pendedipdir. Hiç bir hazinede tapdyrmayan bolsa, o donlary, libaslary nireden nädip gazanyp bolar diýip Mesut gyzyklanypdyr. Muň üçin 4 zady unutmazlyk gerek. Eslenlik ýaşy häsiýetiň, hemde salih amalyň özenini şu 4 zat şarh gibi aýlanyp duranlar. İlki bilen eslenlik zada girişmediňden uzal, ol iş hakda habaryň, bilimiň bolsun. Näme diýänliňe akyl ýetirip bilmeseň, gazanjak netijen haýryndan zeleli artyk bolar. İkincisi, eslenlik amala girişeňde ýaşy hem mäkäm niýet bilen maşla. Her hereketi amykly ýüregiňe duý. Her kim niýetine görä gazanar diýilen pehme eýer. Üçüncüsü, işe girişen soň daim ümzüň öňe bolsun. Bir başlan işini orta grupyny taşlama. Soňuny çenli alyp çyk. Dördüncüsü, işe, amala halis ýüregiň bilen ýapyş. Soğuk sala başurmak gögün halar netije eltip bilmez. Şu zatlara amal etsen, sen zinatyň, siratyň öňkülerden has ziyada bolar. Egninde halallyk libasy bolan insan, halkyňam, hakyňam sylagyna eýe bolar diýip Sultan Mahmud ogly Mesuda nesihat beripdir. Üzülmedik ýüp. Mäne baba bir gün öz şägirdlerini sinagdan geçiripdir. Olaň okap öwrenen zatlaryny, hakyky durmuş ýüzünde nenensi özleşdirýänliklerini bilmek isläpdir. Ýogsam, diňe bir şägirdlerden galaba adamzat bir zada azygyp, diňe şoňa dümtünip oturşyny, käteler durmuşyň başga taraplaryny gözden salaýmasam bar. Olaň ählisine şol bir ýumuşy buýurypdyr. Ýumuşlaň birem obalara we şäherlere siňip, mätäj adamlara ýagdaýyň bollugyndan kömek etmek. Olaň müşkülliklerini çözmäge ýol tapyşmak. Gögünlerini götürüp ýaşaýyşa ruhlandyrmak. Täze umytlara, maksatlary höweslendirmek eken. Elbette ýumuşyň şerti bir meňdeş bolsa-da, olaň her biriniň muňa özüçe çemeleşjekdigi düşünükli. Bir näçe wagtdan soň şägirdleri arasyna salym-salman iýdi giderlikde pirin bozogotyndan ätläpdir. Her biri öz başdan geçiren, duçar bolan wakalary hakda pire gazygyp gurrun beripdir. Mesele çözmegin, ilgüne nepagatly bolmagyň inşe ýollary, öz ulanan tilsimleri, ukyp başarnyklary hakda söhbet edipdirler. Mäne baba bulan her birini dikkat bilen dinläpdir.
Yoksam onsuzam şägirtleriniň ahwaly pire ayan eken. Ýöne töhwetdeşin diňläp bilmek iň uly edep saýlansaň, pir ahyryna çenli baş atyp maqullamak bilen kulak asar oturar eken. Olaň her biri özleriniň gabat gelen meselesine öz bolşly usul bilen çemeleşipdir. Biri malaýym sözi ileri tutsa, beýleksi diňe erjelligiň netije berýänligini ýaňzydypdyr. Ýene biri käte söze bat bermegin, ähene haýwat garmagyňa netijeli usullugyny tapdyr. Yer gelenne gaharyny getiren adamdan ýek ýarym duşanlygyny ustadyndan gizläp oturmandyrlar. Diňe mäne baban huduruny täzeräk gelen şägirtden biri öz öňünden birjigem yaramaz adamyň çykmanlygyny hemde çözülmän galan meselesiniň ýokdugyny aýdan soň beýlek şägirtden arasynda azkem gowrartyp başlapdyr. Hem köpçüligiň içinde sagy barka, sökeli, akıllysy barka, dälsi bolmazmy? İlçilikde her töwra adam hökman gabat geläýmeli. Bu sözlüğüne bir neme badyhowa görnýär diýipdirler. Emma ýaş ýigit gurlöş hörpüni ütgötmändir. Men üzülmejek ýüpüm bar. Nira dostum ýetýär. Men hemişe şoňa ýapyşýan, hem maksadyma ýetýänlikdir. Beýlek şägirtler bu sözü ör gökden gelipdir. Sen juda gögölüdiň ayan molly. Hiç wagt jadugoýluga bil baglamagyn, halanyan häsiýet däldir diýip ýüzlerini kete sokdurlar. Pir hezretleri bolsa, bu bolýan wakalara massa ýylgyryp oturan eken. Men bu ýerde jadugoýluk haqda asla dil ýaramok. Aňymda oýumda beýle pikir asla köwsarlamasa näme diýip ýaş ýigit geňirgenipdir. Yer ony sen o göze görünmeýän ýüpüň näme bolýar? Bize seni boynuň urgunly ýüplü görmedik diýip şägirtler yerli yerden oňa sora waryny ýagdyrypdyrlar. Men hiç wagt üzülmeýän ýüpüm, anancym hem imanym. Bir ýola düşdüm, ýa-da esenlik bir işe ýapyşsam, başarjakdygyma ýürekden ananýan. Çünkü halipamdan öwrenen pentlemiň birine, egerde siz ýürekden anansaňyz, siz hiç wagt ejizlemersiňiz. Hiç wagt gamgyn hala düşmersiňiz. Hemişe üstün bolarsyňyz diýilýär. Şeýdibem, men şol anam ýüpünden ýapyşyp, islenlik ýere anam bilen arkaýyn marýanypdyr. Bu sözlerden soň beýlek şägirtler ýeni öwrenmeli, özleşdirmeli zatlaň gaty känligine düşünüpdirler. Bari bir boljak bolsa. Günlöň birine käbä goňşulukda turan Mahmud Zamaxşarynyň ýanyna bir näçe adam baryp, ondan maslahat sorapdyr. Siz nädip dünýä pitwa etmän, hiç zady piňalman, gaýygamsyz, arkaýyn ýaşap bilýäňiz. Bize şu gün küýümüz tapsak, erkeriň aladasy gaýgysy bilen gara başagay bolýar. Siz bolsa ören asudy. Üstesine bize uzaklygyň hasardanypam bir doýumlyk owkat edinýär. Siz bolsa üýtgeşik zähmet çekeňiz ok. Emma arsgyňyz bizinkiden egip däl. Aladasyz ýaşamagyň syry nämede diýip sorapdyrlar. İslenlik zadyň iki uju bar. Boljagy ýa bolmajagy. Onsoň pikir edip görüň. Alada gaýgy edenim bilen barbyr boljak bolsa, men onu näme üçin alada etmelimişim? Ýa-da gaýgy alada edenim bilen barbyr bolmajak bolsa, men näme üçin bolmajak zat üçin kelle agartmalymışym? Şeýdibem, hemişe şu iki pikiri özüme hasa ýaly tutunýan. Ýazgatda bar bolsa, hökman bolaýmaly bolsa, barbyr boljak zat. Alada edeniňe degen ok. Tersine bolaýanada, ýazgatda asla ýok bolsa, hiç wagt bolmajak bolsa, barbyr bolmajak zat. Bu da asla alada edeniňe degen ok. Üstesine de gursak giňedigiçe arskyňam giňä berýär diýip,
jogap beripdir. Yazmak gowy, yüzmek has derur. Türkmen atebeglerinin biri öz döwrüniň Arap hökümdarlarynyň ogullaryna tälim berýän eken. Bir gün hökümdar oğlunyň okuwundan hem halyndan habar alaýyn diýip bulan ýanyna gelipdir. Emma okuw üçin niýetlenen hüjreden olaň hiç birini tapmandyr. Muňa bir näme gahary gelen hökümdar derrew atebegi hemde oğluny tapyp getirmegi buýrupdyr. Gözlew epes wagty alypdyr. Atebeg hemde hökümdaryň ogly Dejle derýasynyň kenaryna suwa düşüp ýörekendir. Hökümdaryň gahar siňen gaşlary asla ýazylmany bilmeýän eken. Emma bu ikisi özlerini asla müýnsiz alyp barypdyrlar. Okuw öwretmeli halyňyza derýan kenaryna oýnap ýörmek edebe sygýan zatmydyr? Men size oglumy durmuşa taýýarla diýdim. Bilim ber, hat ýazmagy öwret diýdim. Siz bolsa anamdan peýdalanyp oýna uýmanıp ýören ekeniňiz diýipdir. Ey atam, ustadym maňa oýun näle suwda ýüzmegi öwretip ýördi diýip hökümdaryň ogly dillenipdir. Bu sözlere azken köşeşen hökümdar barbyr öz pikiriniň dogrudygyny ýanjamagy isläpdir. Ýüzüp bilmegen gowzat, emma hat ýazmagy öwrenmek has derur. Durmuş deňizinde ýüzmek üçin ýazyp hem okap bilmek gerek diýipdir. Hak aýdýaňyz hökümdarym. Hat ýazyw has gowsy, emma suwda ýüzüp bilmek has wajibi. Çünkü ol özüne derek ýazyp berjek kimdir birini tapyp biler. Emma özüne derek ýüzüp berjek adamy tapyp bilmez. Her adamyň özü ýüzmelidir diýip Atebeg jogap beripdir. Atebegiň bu sözleri hökümdaryň hoşuna gelen soň oňa goşmaçy engam ýapmagy buýrupdyr. Hemde oglunyň tälim sowadyny oňa doly ananypdyr. Müň ýyl garaşan köprü. Yusuf ibn Tanrıverdi Atebegiň Misir we Kayır padşalygynyňky Rowşan ýyldızlar atly köp jiltlik eserini şeýle taryhy wakaýa atlanýar. 539-njy hijri ýylyna bir näçe uruşlardan hem töweşlerden soňra Zengi ibn Aqsunkar Roha şäherini Perengilden elinden gaňryp aldy. Olaň berkitmelerini ýumurdy. Emma qalada qiraýatlara aman berýänligini ýazdy. Olaň ählisine adyllyk bilen garady. Ýeňiş güni bu ýerde täsin bir waka boldy. Duýdansyz bir ýerden gelen sil, düýü zemini çümüp oturan köne sütünlöň üstüne açdy. Sütünlöň ýüzünde gadymy Suryan dilindäki ýazylar bardy. Bu ýerdäki uzak ýaşly oturumly ýyl adam şeýle sütünler hakda hiç zat bilmeýän eken. Hatta oň ýüzündäki ýazgylarym okap bilýän adam tapylmandyr. Diňe şo töwerekde ýaşaýan garry jöhüdi getirenlerini ol bu täsin ýazgyny çözüp onu arapça geçiripdir. Ol ýerde şeýle ýazgylar bar eken. Asfar nesil şalygyndan märi ýatdan çykarylypdym. Käteler çelgi, käteler münmer bolup göründüm. Soňra ara epesli boşluk düşdi. Egerde Zengi ibn Sunkar bolmadyk bolsa, men asla ýüze de çykmazdym. Alim sözlerini şeýle jemleýär. Heniz Zengi ibn Aqsunkar dünýä inmezinden owul müňlerçe ýyl oň adynyň sütünlere ýazylmagy juda täsin. Zemine basarnyp ýatan ol sütün müňlerçe ýyllap Zengi ibn Aqsunkaryň peýda bolaryna garaşypdyr. Iň howply zat. Bir gezek
Sultan Sanjar köşkünün ähli akıllarlaryny jemläp, olardan dünyadaki en howplu zadyň nämedigini sorapdyr. Dürli urlardan sowatly, alym ýükü ýetik ulamalar, söz täsirli, suhungy şahyrlar, katipler bu mejlise ýygnanan eken. Olaň her biri öz garaýşlaryna göre en howplu zadyň nämedigini öňe süripdirler. Münetçimler bisehet ýyllaz diýse, salgatçylar bereketsiz hasyly. Serraplar pulun hümmetiniň gaçmagyny. Şahyrlar hoş sözü dinleýänden azalmagyny. Alimler alyma höwesiň peselmegini. Garaz hersi öz kärine, hünärine göre bir pikiri garaýşy ortağa atypdyrlar. En howplu zadyň zäherli mörmöjekler ýa-da ýartyjy haýwanlarym bolup biljekdigini ýaňzydypdyrlar. Sultan Sanjaryň mejlisinde her bir paýhasly sözü uluk güýdülse-de, aglaba halatda agramy mertebesi artyk adamlaryň garaýşyna hemmeler diňsalar eken. Şolaň biri şahyr Muizzi bolupdyr. Sultan Sanjar şahyryň pikirini sorapdyr. Dünyada howplu zatlar kän. Emma ýalňyş sözden, ýalňyş düşünjeden howplu zat ýokdur. Esasanam kitaplarda ýalňyş ýazylan söz has hatarly. Bijaý söz başalar diýilýär. Yerini bilip sözlemeseň ýa-da ýalňyş bir jümläni dil alsaň, janyň howpasyna düşer. Bir jan kötener. Egerde kitapda, depterde haýsydyr bir sözü ýa-da sözlemi ýalňyş ýazsaň, onu şonu koyan bir näçe adam kötener. Ýalňyş ýazylan ýekeje söz durmuşyň akymyny düýbünden başga tarapda öwrüp biler. Hutçoň üçin mene ýalňyş sözden howply başga bir zat bardyr öýdemek diýipdir. Sultan Sanjar Muizziň sözlerini has iler tutupdyr. Biri bilen çäklenmäň. Günlüň mirine Mälik Şah baş wezirini ýanyna çagyryp, köşküň iň sowatly alymy kim diýip sorapdyr. Baş wezir köşkdäki alimlary olaň ýagdaýyny birin sanap urapdyr. Plan alim hata pesipden binagerlikden ökdü. Plany münetçimlikden has gowy başgarýar. O plany bolsa hak hukukdan ustat. Yine bir var. Harbi tilsimlere ezber. Yine birisi var. Yer yurtlar almany, geografiýany takyt bilýär diýip her birini suratlandyrıpdyr. Mälik Şah ertesi ýerden ähli alimden wezir wekilden diwanhana üýşmegini tapşyrypdyr. Aýdylan gün bellenen wagt gelip ýetipdir. Mälik Şah alimden birine ýüzlenip ondan bir mesele hakda sorapdyr. Alim edip bilen tagzim edipdir de, Sultanım, sizin bu soruýanyňyz hak hukuk ilmlaryna degişli. Muny plandan soraň diýipdir. Sultan ady tutulan alyma bakyp, oňa başga bir ilimden sowal beripdir. Ol alymam ýanky jogaby gaýtalapdyr. Sultanım, bu meň urum däl, muňa plany ökdedir diýipdir. Sultan oňa gaýry bir sorag bilen ýüzlenipdir. Emma jogaplar üýtgemändir. Meň urum hata pesip, emma bu sowal yer yurt ýagdaýlaryna degişli. Muňa plan alymy satdyr diýipdir. Garaz alimler hiç biri özlerine verilen sowallara jogap berip bilmändirler. Mälik Şah olara ýüzlenip, şuň ýaly uly kitaphanalaryň bar şäherine, mümkinçilikleň bol ýerine, diňe ýekeje alim bilen çäklenip oturmagyňyz ýeňaldyr ýa. Alim öz uguruny şuňur bilmelidir. Emma bu oň beýleki ugurlary bipar haramallygyny aňladanok. Hakyky ustad alimler bir alyma dälle bir näçesine eýe bolmalydyr. Biri bilen çäklenip oturmak
Güün qanırjy kämillige eltmez diýip jogap beripdir. Mätäçlik bir ugzat. Söz Sadi Abu Bekir Harazmi Hiran haçan toydur märekede mejlis sırsa söhbetdi. Mätäçlik bir ugzat. Şondan ayırmasyn diýip dile ederken. May tapsa sözünün arasyna goşup mätäçlik üçin şükür edipdir. Alim aýdýan bolsa bir hikmeti sır bardyr. Heniz biz düşünýän näler diýip adamlarym bir meýdan bugurruny kulak abartyp gezipdirler. Emma sözü şeýle bir täsir bolýar. Kulagyňa bir iýlenden soňra oň anygyna ýetmesen injalyk tapan ok. Ahir adamlaryň käbiri alymyň ýanyna baryp ilgün mätäçlikden aýyrsyn diýip giýje günnüz Allahdan dilýär. Sen bolsa olaň tersine mätäçlikden aýrylmajak bolýan. Şu sözü näme üçin öwran gaýtylaýanyny düşündiräýmesen bize zady düşünmän barha kejigip barýar. Anyk habaryny eşitip ýüregimizi bir injaldalypdyrlar. Mätäçlik bir gowzat. Şondan aýyrmasyn. Ýöne men mätäçlik diýemde özgeleri el serip gün görüp görmek ödüňini tutamak. Käteler kimdir birine nämedir bir zat üçin mätäç bolmasa onu adamlaryň arasyndaky asnaşykly, mehr muhabbetli gatnaşyklar ýeter giderdi. Egerde bizde hemme zat yer we yer gulaly ulluk bolsa, hiç adam mätäç bolmasa, onu ne yaradany ýatlardy, ne de bennesini. Öz başymyza bir töwra bolar ýörerdik. Mätäçlik bolýan biziň birege iş salyşyp durmagymyza, hal ahwal soraşmagymyza, didarlaşyp durmagymyza sebäp bolýar. Egerde sizde de şol sözüň anyk manysyny bilmeklikde zerurluk, mätäçlik ýüze çykmadyk bolsa, onda bu hakda ençeme wagtlap kelle döwmezdiňiz. Ýa-da iň bolmanyna men ýanyma salama da gelmezdiňiz. Şoň üçin adamlary birege baglanyşdyryp, gatnaşyklary berkidip duran mätäçlikden bizi aýyrmasyn diýip alim jogap beripdir. Adamlar bu sözleri eşitip uludan demin alypdyrlar. Nazar keramatly pir. Şamillerine dünýäň şar küncünden jem bolan alimler, söwdegärdir siýahatçylar, şu ýerdäki kanakadan birini öz illeriniň alimlaryny magtap, taryplap oturan ekenler. Biziň ilimizde şeýle bir alim bar. Ilmini 3 ýyl okasaň, gaýry ýerdäki 9 ýylky bilimi gazanýan diýse, ýene biri. Biziň ilimiziň alimlary bir okan eşden zatlaryny hiç wagt ýadyndan çykarmaýarlar. Şägirtlerinem şol usulda ýetişdirýärler diýipdir. Garaz, herkes öz alimlarynyň özgelerden tapawutlanýan, saýlanýan tarapyny taryplapdyr. Ýene bir ýurdun wekili, bilýänizmi näme? Biziň ilimizde şeýle bir keramatly adam bar. Ol eli bilen başyny sypasa, eýýän bereketi ýokýar. Ol ören keramatly diýipdir. Bu ýerde Harizmdan maran jahan keşdelerim bar eken. Hay duraweriň, keramat mertebesine Harizmdan öňe eýe çykjak ýokdur. Biziň ilimiziň bir alimy bar. Ol nazary bilen adamy öwliýa derejesini keramata eýe diýär. Diňe insanlara däl, kuşgumurlardyr janly janlarlara da täsir edýär. Eger şoňa bäs edip biljek ýekeje alymyňyz bar bolsa, aýdy beriň diýipdirler. Emma hiç kimden ses seda çykmandyr. Çünki nazar bilen öwliýa mertebesini eýedip bilen Necmettin Qur'anyň adowazasy şonsuzam o ýerlere mälim eken. Gazanna näme bar bolsa,
Abu Bekir As-Sulu'nun adabrayı, şöhratı çağı ıqlimlara yayran eken. Ol kuş oyunundan daşary edebiyattan, suhunmöylükden juda ezber ustad eken. Halif onu özünün baş maslahatçysy edip ýanyna alandan soňra oňa qiýa göz bilen garayan adamlar artyp urapdyr. Abu Bekir'in halifin ýanyna hormatyny ilki bilen oň meslekdeşleri, öz ýoldaşlary bahillik etipdirler. Olar her edip hesip edip Abu Bekir'in elini işten soğuşar ýal etmegiň külkülüne düşüpdirler. Bir gün göwnünü kine daşy bastyryp ýatan wezirleň biri Abu Bekir As-Sulu'nun ýanyna barypdyr. Hormatly wezir, köşüň içinde hem il arasynda adyňyz aýdylýan hoşamay sözüň çen çägi ýok. Hemmeler siziň iş alyp barşyňyza haýran galýar. Emma ilçilik, muňa düşünýän mar, düşünmeýän mar. Hatta töwerekde, olay goltumda da käbir adamlar ýepiňize däýän ýalypdyr. Abu Bekir As-Sulu muňa ýalgarypdyr. Müňdürli ýagşylyk edibem, ähli kişiň göwnüni görmek mümkin näl. Emma ýekije näşkurluk ýa-da adyňa aýdylýan yaramaz söz, ýagşy amallan elini soňuşdurmaly däldir. Egerde her gepe kulak göýdüp damak ýertip otursam, onda bu wagt meni bu ýerde däldi, öz şäherimde hammal hökmünde tapardyň. Düşünýäne de, düşünmeýäne de, hatda eden ýagşylyklaryny görmezlige salyp, hejirlik edýäne de, geçirimlilik edip bilmek ulu häsiýet. Onsoňam ýedi iqlimleri soran hökümdarlarym, ýedi bentler gözeler bagladan bolsalaram, olar hiç wagt adamlaryň agzyny baglap bilmändirler. Gazanda näme bar bolsa, daşyna şol lökülýär. Ýerliksiz aýdylýan ýakymly sözler bizi ulu maksatlardan däňdirip bilmez. Oy olar diýip diliniň höýürini görsünler. Biz bolsa edýän amalymyzyň diýipdir. Hiç bir sözüň onu raýyndan gaýtarmajagyny, göwnüni çökermejegini bilen soň, wezir lap geç ýyzyny dolanypdyr. Dünýäni özgörtmek üçin Top alimlerining biri Bayezid Bistami ýaş wagty dünýäni özgörtmek isläp, ýeje günni Yaradandan gujur gaýrat diläpdir. Perwerdigarim, maňa şu dünýäni üýtgöder ýaly güýç kuwat ber diýipdir. Ol şeýtmek bilen ýer ýüzüni bir salymda derrew özgördüsi gelipdir. Azkem ulolup, aňy durlanyp başlan çaglary, men bu dileýän zadym gaty ulu zat bolaýmasyn. Dilep alan zadymy soň özüm çekip bilmesem aýyp bolar. Eýem ömrüň ýarpysy geçdi. Men bolsa henide çenli bir zadym üýtgödüp bilmedim. Owsy perwerdigarim maňa öz maşgalamy özgörder ýaly akyl paýhas güýç kuwat bersin diýip dilek edipdir. Ýigitlik ýelginlerinden saplanyp, akyly durlanyp başlanyna bir maşgalany özgörtmegem ýeňil ýel paýzat däldigini, hopboty kän ýükdigini düşünüpdir. Şowat ol bir maşgalany däldi, bir özüni üýtgötmegi karar edipdir. Özümi üýtgödüp bilsemem uluza dahir diýipdir. Perwerdigarim, maňa özümi üýtgötmäge erk ygtyýar ber. Iň bolmanda maňa şunu bir miýesser et diýipdir. Şo ýeje düşünni oňa bir alahy ýaňy estilipdir. Sen muny başta diläň bolsaň, bu wagda çenli bütün dünýäni özgördüp bilerdiň. Heniden bir pille. Mundan soň iň bolmanda özüňi özgördüp bilersiň diýipdir. Dünýäni özgörtmek üçin ilki bilen özümiziň gowluga tarap özgörmegimiz gerek. Iň bolmanda gowluga ýakyn etmegi ýüregimize dugmek gerek. Alim, ýagtylyk. Uzak ýoldan gelen derwişleň biri Abdullah ibn Mübarek Merwediňiň howlusyna düşläpdir. İki tane alim gory ýetik pir, dünýä, durmuş, ýaşaýyş, sırly ilimler hakda uzak söhbete gumra bolupdyrlar.
Zahankeşte derviş görünüşten täsin gurrunlarından dur saçsa Abdullah ibn Mübarek halifalarından alan öwdü hakda gurrun beripdir. İki ägirdiň söhbetiniň soňy alym hemde on qadryny bilmeklige syrgypdyr. Söhbetiň arasynda bular birek-birekden özlerini has geň aldyrýan zatlar hakda sorapdyrlar. Derwiş, men adamlara geň alýan. Olar dünýä mülküne eýe bolsam diýerler. Emma şeýle mülkü eýe bolmak, onu elinde saklamak üçin alymyň zerurdygyna welin pisinde etmeýärler. Alym ehli ýoluň açary, hazinalan salgysy. Hatta yerlikli alym arkaly ýöneköz adam altyna öwrük bolýar diýipdir. Abdullah Hazretleri derwişiň bu sözüni makullap, hakaýdýan alym nur. Ol bize gerekli hem ähmiýetli zatlaryň nirededigini görkezip duran ýagtylyk. Dünýä tümlüge bürönennede ýene şol ýagtylyk ýol görkezýär. Ýöne meni geň aldyrýan zat adamlaryň aglabasynyň şol ýagtylyga tarap uğsun atmaýanlygy. Almy bilen meleklerden ýokarda bolmaly halyna mör-möjeklerden hem pete düşüşine geň alýan. Hatta hiç ile aklı yok, şivin sirkeylerdir, mör-möjeklerim ýagtylyga tarapdydyya. Alymyň gadryny bilmeýänler bolsa, munyň tersine diýip jogap beripdir. Düşünüp şükür et. Pirin ýoluny eýerip, şägirtlige ýaňy başlan ýigitler özara gurrun edip oturan ekeni. Käteler durmuşdan zeyrenjek bolýas. İşlemmiz, göwün işimizçe bolanokmy näme? Ya bir müşgüllik bilen petepet qabat gelsek, onu yeňip geçmegi ýokuş görýäsmi? Agar degýämi? Garaz, käteler şükürjelawy elden sapyp, zeyrenje berläýäs. Zeyrenmek adamyň zannyna bardyr da. Bir wada saklanyp bolanok. Her nämede bolsa, beýi gördüp pikir et. Pesi gördü şükür diýilen söz dadymyza ýetişäýär. Teselli berýär. Şonno daşta görükdäki ýa-da tanyş bilis käbir adamlar bilen öz günümizi deňeşdirip görýäs bolyn, ýene bizinkiden ganymaty ýok. Muňa da şükür diýişip oturan ekenler. Şägirtleriniň bu söhbetini diňläp oturan mäne baba, balalam, nagmaty ziyada etmegiň ilkinji asary şükranalykdyr. Şükür etmekdir. Key oňormarsyňyz, özüňizi özgüler bilen deňeşdirin. Begenere artyk zady köp taparsyňyz. Emma inni siz galaba halkdan bir gez ýokarda ýöremeli. Deňeşdirip dälle şeýle nygmat bilen özüňizi bihasap känligine düşünüp şükür edin. Düşünüp şükür etmegiň sowaby deňeşdirme şükürden esse artykdyr diýipdir. Nalaşlyk. Jalay ýigitleň biri Nezmetdin Kubranyň huzuruna barypdyr. Tafsir. Mene yaramaz endigimden saklanyp bilemok. İl arasynda edebimi saklasamam, yer çolorup başladygy meni bolmasyz niýetler jylawlap başlaýar. Nire çapýanymy, näme diýänimi bilemok. Uzakdan bir gara görünnügi ýene de menden salihatly adam ýok. Birini görüp durkam, şerişden saklanyp bilýän. Emma may bollugy ýene ters ýola gaýyşyp başlaýan. Nalaç gelip görünýipdir. Ogul, aslında bu hereket iki yüzlülüğün alamaty. Emma şeýle häsiýetiň bardygyny boyun almagyň, ondan saklanmaga ymtylşyň ýaşy niýetiňden habar berýär. Her wagt ýanyň alyp durjak adam tapylmaz. Ýöne inniki gezek, şeýle pişä barmagyda dönüňden derrew asmana seret. Şu ýerdäkini ýadyňa sal. Hemde seni biriniň gowy sinlap oturanlygyny ýatla. Utan. Ýok, eger olum täsir etmese, onu ayaň astyndaky topraga seret. Hemde o ýerdäkileri, ötün geçen merhumlary ýadyňa sal hem utan.
Ana şondan soň şola yerdigine qaramazdan özüň ýeke däldigini duýarsyň. Bet işleň asla goloýuna barmarsyň diýip Necmettin Kubra jogap beripdir. Özüň üýtgemeseň netije üýtgemez. Abu Bekir Harazmi üren sowutly adam eken. Alim bilimde, edebiyatda şeýle uly mertebelere ýeten alim hemmeleri hayran galdyrypdyr. Oň şeper sözlülügine öz ýöwrüne taý tapylmandyr. Netibesi dartyp, ençeme şäherlerde ýaşamaly, okumaly bolýar. Ahiri şol ýöwürdäki alim merkezleriniň biri Bagdada göçüp barýar. Bu ýerde halifin köşkünni uly abray hormatdan peýdalanýar. Şol ýöwürde şäheriň barjamly adamlarynyň birini katip bolup işleýän ýaş ýigdekçe Abu Bekir Harazminiň ýanyna barypdyr. Ustad, günümden närazy halim ýok. Emma mundanam has gowy ýaşasym gelýär. Muňa garamazdan käteler bir pikir inkise gidirýär. Men şu küýsegim kanagatsyzlyk bolaýmasyn diýen. Göwnüm has gowusyny, gije günnüz Allahdan arsal baýlyk dilýän. Emma şu wagtky ýerimdenem aýrylasym gelenok. Bu ýerde maňa garaşyk edişleri, hak ýeşdek berişleri ganymat. Men nädemde mundanam has gowy ýaşap bilerini sorapdyr. Abu Bekir Harazmi ilki bilen pikirimi üýtgetdi. Maksadyny aýyl-saýyl etdi. Soňra şoňa görä iş ýörediş ýoluny sazdy. Göwnüň has gowusyny küýseýän bolsa, muşin gije günnüz Yaradandan dilýän bolsaň, şoňa laýyk hereket et. Ýüregiňe salynýan pikirlere kulak as. Öwrenşen zadyňa ýapyşyp otursaň, şu wagtkydan üýtgeşik netijeni tama etme. Özüň üýtgemeseň netije üýtgemez. Onsoň has gowusyny islemek tamakinlik ýa-da kanagatsyzlyk däldir. Egerde men has gowusyny islemedik bolsam, onda men durmuşda hiç ýyl üstünlük gazanyp bilmezdim. Hatda şu derejäme-de ýetip bilmezdim. Egerde has gowusyny islemedik bolsam, onda men öwrenen harplamdan sanaýmalja sözi ýerlikde ulanardım. Başga zada başgallarmazdım. Şygyriyetiň gapysyny kakmaga milit etmezdim. Emma has gowusyna bolan islegim meni barha taplady, hemde has gowy ýerlere de getirdi. Üstesine de özüm üýtgemesem, netijem üýtgemeýändigini ýaşlykda akyl ýetirenim has köp peýda berdi diýipdir. Altı häsiýet. Müňlerçe şägirt ýetişdiren Kubra Hezretleriniň howlusy hemişe jemenneden dol eken. Ustadyň şägirdi mertebesine eýe bolmak üçin diňe akyl üşügiň, ukyp zihiniň, alma höwesekligiň ýeterlik bolman, haýsydyr bir hünärden baş çykarmak esasy şertlen bir eken. Sebebi kimdir biriniň boýnuna oturman, öz iýjek işlegiňi öz halal zähmetiň bilen gazanmak hökman saýlypdyr. Olaň özlerini alyp barşy, edep terbiýesem pikirin üstünde bolupdyr. Täze gelen şägirtlerine öwüt berenni ilki bilen şu altı häsiýete puhta eýermegi tabşyrar eken. Birinciden, her öňýeten ýa-da geldi geçer zatlara gaharlanyp ýörmäň. Onna göwnüňize yaramayan bir häsiýetiň bardygy gahar kine sebäp bolup bilmez. İkinciden, bimany hem ähmiýetsiz sözleri aýtmaň. Üçüncüden, nämnasib adama serpaý ýapmaň, nygmaty isrip etmäň. Dördüncüden, her öňýeteniň ýanyna sarıňyzy ýaýyp ýörmäň. Beşinciden, hemmeleri ananyp ýörmäň. Altıncysy, ýagşy bilen ýamany, dost bilen düşmany saýgarmagy başaryň. İlkinji düşmanyňyz bolsa şeytandyr. Şoň üçin edýän işleňiziň soňuny seljeriň diýer eken. Gursagyň giňligi, arskalyň giňligi,
Bir gezek Ibrahim ibn Ethem yol bilen ýörep barýaka yüzünden gam damjasy ýagyp duran bir ýaşygydyň üstünden marpdyr. Daşyndan göräýmäge tüňü sagat, jany gurot, emma gaýygama ýan berip oturmasy pirin ünsün çekipdir. Ýaşygydyň ýanyna baryp, oň ýagdaýyny sorapdyr. Gün uzaran aladasynyň başdan agdykdygyny, gadan jedere şertiň ýokdugyny aýdyp, yigit yüzüni aşağı salypdyr. Ibrahim Ethem, sana 3 sowalym bar. Şoňa dogry jogap berseň, sana arskyny tapmagyň ýoluny salgy bereň diýipdir. Yigit bu sözleri begenipdir. Ibrahim Ethem, heyde dünýäde durmuşda Allah'ın istemedik ýagdaýy ýüze çykyp bilermi diýip sorapdyr. Yigit, ýok, ýüze çykyp bilmez. Durmuşda näme ýüze çykýan bolsa, ehlisi Allah'ın erk iradasy bilendir diýipdir. Ýagşy, sana ikinji sowalym. Nämedir bir zat seň maňlaýyňa ýazylan arsgaly egsip bilermi diýip piri ýene oňa sorag beripdir. Yigit, ýok, hiç bir zat maňa takdir edilen zady menden sowam bilmez, nisibämden alybam bilmez diýip jogap beripdir. Ýagşy, onda sana 3-nji sowalym bar. Nämedir bir zat sana ýazylan ömürden ýekeje pursady ogurlap bilermi diýip pir 3-nji soragyny beripdir. Hiç bir zat men görmeli, men ýaşamaly ömrümiň pursatlaryny ogurlap bilmez diýip ýigit aýdypdyr. Yer ondan näme üçin gaýygama batyp tukada oturýarsyň? Durmuşda bolýan her bir zat, her bir waka biziň barhat taplanmagymyz, dogry ýola düşmegimiz üçin ýüze çykýar. Bolýan zatdan ehlisi biziň diňe behbidimize. Yerinden tur, üst başyny kakışdyr, hemde ýola düş. Gursogyny giň tut. Esasy sır şu zatda, arsgalyň giňligi, gursogyň giňligi bilen ýüze çykýandyr diýip Ibrahim Ethem oňa ömrüni degýän öwüt beripdir. Keramat sırasy. Ustad alimden biri Kasım ibn Muhammed, Türkmen alimi hem serkerdesi Abdullah ibn Mübarek bilen sapara çykypdyr. Yol boyu Kasım ibn Muhammed'in serinne bir pikir tüwele ýaly köwsarlap, oňa hiç ýynjalyk bermeýän eken. İlisinne şeýle uly abraýa eýe bolar ýaly Abdullah ibn Mübarek bizden ütköjük nämäni başarýaka? Namaz okuýa diýseň, namazy bizem okuýas. Kitap okuýa diýseň, kitaby bizem okuýas. Ağız bekleýä diýseň, bizem seher seýlälige turup ağız bekleýäs. Süwüşe gatnaşýa diýseň, bizem elimize naýdadyr galy jalyp süwüşe gatnaşýas. Haja diýä diýseň, bizem haç parzyny berja edip gördük. Bu adamyň bizden artyk ýeri näme diýip bar ünsü pikiri Abdullah ibn Mübarek hakda eken. Olar Şama barýan ekenler. Hemde ýol orunyna bir öýde düşläp, ijesini şo ýerde geçirmegi müwessa bilipdirler. Ýary ije söhbetiň mazaly gyzan wagty şyraň ýagy oturup durdy. Onuň ýagtylyk berip duran peltesi öçüpdir. Adamlaryň bir näçesi ör turup, bir tär bilen şyrany ýakmagyň uğruny çykypdyrlar. Emma daş töwerekden ýa-da goloy goltumdan derde yarar ýaly zat tapmanyrlar. Halis alajy bolman soň hemmeler eli boş ýyzyna dolanypdyr. Kitaply söhbetiň bolsa arasyny üzer ýaly däl eken. Ol juda gyzykly eken. Hemmeler dolansa da Abdullah ibn Mübarek wagty bilen gara bermändir. Bir haýupdan soňra jogur ak sakally, göz ýaşy edilen Abdullah ibn Mübarek eli ýagty sıraly öýe giripdir. Hemmeler muňa haýran galypdyr. Özü aýtmasa da, oturan adamlar soramasa da, olan gögünlerini ornan bir pısırdy. Bu sıraň Abdullah ibn Mübarek'in keramaty bilen ýaklandygyny welin inandyrypdyr. Bu ahwalaty gören Kasım ibn Muhammed şondan soňra ýol boýy
özünü biincalyk eden garjaşyk sowarlardan halas bolup, ustad alymyň beýikligini ýüregi bilen ikrar edipdir. Bu şeýle de bolaýmaly. Beýiklik gözden gizlin galmaýa. Ol haçanlar bir wagt, nähiller bir wakaň üstü bilen ikrar ediler ýaly röwüşde ýüze çykýar. Quş arsgy. Bir gezek Mälik Şah ýanynyň leşkerleri bilen uzak ýoly ýürüýüşe çykypdyr. Yürülmedik yerlerden yol ýatap barışlaryna olar gizlin dağ geçitleriniň arasyna görür gözden pynhan ýerde ullukan bir hazinaň üstünden barıpdyrlar. Sultan nökerlerini hemde hammallaryna ähli hazinany arabalara ýüklemek buyurupdyr. Asalym ýörenlerinden soňra gür ilatly bir owan qarasyndan çykypdyrlar. Sultan ýanky hazinalardan tylla kümüşlerden her eskerin paýyny berenden soňra galan ähli zady o wilatyna paýlamagy buyurupdyr. Sultanym, beýle tarhan nökerlik etmäliň. Munşa hazinany şeýle berip goýbermek akylly iş bolmasa gerek. Döwlet hazinasyny doldurmak üçin haýry nepi köp bolardy diýip wezir wekiller sultany bu pikirinden gaýtarmaga darjaşypdyrlar. Emma sultan raýyndan dänmändir. Biziň arsgalymyz goşuň arsgaly ýalylar. Goş hiç zady gaýry etmez. Ir bilen höwürt götünden aç garnyna uçup gider. Agzy doluwam dolanar. Töwekkelin işini taňra öňerer. Gerek arsgalymyz aýny wagtynda öňümizden çykar. Şo wagt paýymyz asmanyna bolsa ýere düşer. Ýeriň astynda bolsa ýüzüne çykar. Uzakda bolsa goloýa geler. Goloýda bolsa almasy ýeňil düşer. Az bolsa köpeler. Köp bolsa barha bereket artar. Şeýle paýdyr netibe bilen gurşulyp durkan arsgaly gaýgy etmek hata bolar diýip Sultan Mälik Şah jogap beripdir. Ýolborsly hikmet. Keramatly pir Nizmetdin Kubran huzuruna gelen ýaş ýigitleň biri okap öwrenen zatlarynyň ýadynda galmaýanlygyndan zeýrenipdir. Durabara oň özünden göwünü geçip, lapkeşligi umydyndan ursan çykyp başlapdyr. Şägirdiniň içki hasardylaryny daşyndan aňýan keramatly pir onu ýanyna çagyryp ahwalyny sorapdyr. Tawsir, ilmisde geldim. Emma soňky günler başarlygyma guman edip başladym. Ýatkeşligim kütelýär. Okan zatlam dolu ýadymda galanok. Alazyny bolsa tey bilemok diýipdir. Bu diňe sen nedär? Ol ýagşy ise ýol goýan her bir adamda bolýan ýagdaý. Uly höwes bilen işe girişersiň bolýan asalymdan ostogsuz bir ýerden gumanlar ikirjiňlenme peýda bolup başlar. Ine şu ýagdaý ilkinji hem iň esasy synagdyr. Kim şu synaga hötte gelmese, ondan üstün çykmasa, derrew maksadyndan dänýär. Haýyrly işlerim bitmän galýar. Egerde şeýle ýagdaý ýüz berenne, o pikirleri per bermän, asyl maksadyny gözden salman, ýene erzellik bilen dowam etseň, saýlan ýoluňy berk ýapyşsaň, ýanky ünjüler dumany, sirler gider. Öňüňde haýyrly maksadyň barka, ony uşak aladalara da, ýaşy niýetiňden sowmak isleýän adamlara da ähmiýet berme. Hemişe ýolbors ýaly bolgun. Şiwin şirkeýler oň göz gaşyna gonyp ünsüni bozmaga synanşarlar. Emma ýolbors olara ähmiýet bermän, diňe öz awyny, öz maksadyna nazaryny diker oturar. Şeýdibem öz isleýän zadyny gazanar diýip pir jogap beripdir. Halipasynyň hikmetli sözleri şägirdini galkyndyrypdyr. Aýtmaklaryna görä, ol şägird soňlugy bilen piriň iň ökde talipleriniň biri bolup ýetişipdir. Tümlüge gözüňe öwrenişdi.
Günlüň mirine Abdullah ibn Mübarek şägirtleriniň biri bilen uzak ýolu sapara çykypdyr. Gün ýaşyp garaňky gatlaşyp berenne giýje ýol ýüremegi uslup bilmän goloý goltumdaky bir guýyň ýanyna goş ýazdyrypdyrlar. Olaň biri alym ýükü ýetik dana, beýleksi ýaňy bu ýoly düşen şägirt. Olaň arasyndaky her bir söz, pikir, garaýş duruşyny paýhasa ýorulan eken. Bimani ýa-da howaý jümleler olara düýbünden ýat zat bolupdyr. Aşamlyk edinen soňlar şägirdi Abdullah ibn Mübarege köpräge gidenseň garaňkylyga da gözüň öwrenşä ýan eken. Hemme zady aýyl saýlyp görüp bolýar diýipdir. Halipasy bu sözleri başgaça äheň bilen dowam edipdir. Hak söz. Tümlükde uzak saklansaň, oňa da gözüň öwrenşýär. Emma garaňkylyk her bir zadyň diňe suduruny görkezýär. Apaýdyň görkezmeýär. Barbar ýagtylyga taý geljek zat ýok. Edil alym bilen sowatsyzlyk ýaly. Näçe köp okadyňça her zada aýdyň gözi ýetirýän. Egerde diňe harp öwrenip, okap bilýäniňe kanagat edip otursaň, onda durmuşyň diňe suduruny düşünip bilersiň. Köp okamak, köp öwrenmek gerek diýip Abdullah ibn Mübarek jogap beripdir. Halallyk. Abdullah ibn Mübarek Hazretleri töweşe ugramadynyň öňü sirasyna bedewine atlanjak bolup duran eken. Birdenke ol öz malynyň goňşy atyzdan bir agaz maýsa iýenine gözi kaklaşypdyr. Ol watan goragy mukaddes zatdyr. Beýle mukaddeslige ugrajak bolup durkam, her zadymyň halallygy wajyp. Men bu mali şo goňşyma sowgat bersem halalladygym bolar diýipdir. Hemde pikir etşi adam yerine ýetiripdir. Alim watan söýjüligi iň mukaddes duýgu hasaplap, watana dahylla bir iş etjek bolsa, süňgüniň hem köňlüniň hem işe halal arasa bolmagyny iler tutupdyr. Kudret we geçirimlilik. Sultan Mahmud Gaznali'nin yürüyüşlerinin birinde elem jahany qara bulutlar qaplap alypdyr. Yerli porxanlar, jadygoýlar hemde tilsimmazlar sultanyň goşunlarynyň öňe ilerlemegini, öz ýurtlarynyň jümmüşine aralaşmagyna päsgel bermek üçin ähli hokkularyny, pirmlerini ulanyp howany bulaşdyrýan ekenler. Şeýdip Mahmud Gaznali'ň goşuny çar tarapy daglyk bilen örtülen gür tokoýlugyň içinde gabalyp galy beripdir. Zemin bilen asman arasyny tutan, hemde bir näçe gün dowam edýän ýagyş ýagmyrdyr ümür dumanynyň ýaňa haýsy tarapyň kabla, haýsy tarapyň gaýradygynam aňşyrar ýaly bolmandyr. Sultan ähli münetçimlerini, alimlerini, harby serkerdelerini çagyryp geňeş edipdir. Bu ýagdaýyň çykalgasyny sorapdyr. Emma orta atylan pikirleň bari netijesiz tamamlanypdyr. Sultan bir sellem oýurgany oturupdyr. Soňra diýdine qakyp, "Wah, bar günä özümde. İlketmeli zadym, iň soňunda aklyma gelýär. Her zadyň alagyny adamlardan öňürti, Allah'dan dilemegim gerek ahyry. Töwekkülligimi puj etmäýin diýipdir." Soňra bir gara çekilip, Perwerdigara münajat edip başlapdyr. "Ey yaradan Allah'ım, täwlümi sebäpli bize kudretyň görkezdiň. Inni geçirimliligiňe görkez. Çünki sen geçirimliligiň gazabyňdan ürstemdir" diýip dilek doga etipdir. Täsin ýeri şondan soňra tiz wagtda howa açylyp, daş töwerip mazal durlanypdyr. Sultan bolsa töwekkülçilige ýugurulan ýeňişli ýollaryny tarap uğralypdyr. Yürekden islemek.
Almy bilen zamanasyny ank eden türkmen alimi Abu Nasr Farabi özüniň taý tapylmaz zehinler ukyby bilen mal mülk kazanmaga ýagdaýy bolsa-da günnelik azyk owkadyny üçin etjek 4 dirhem bilen mydar edipdir. Bir gezek ol gaty çöregi suwa edip iýip oturan eken. Tanışlarynyň biri şeýle düşünjeli, sowatly alymyň gaty çörek bilen ýüreklilik edinýänligini görüp oňa degmek isläpdir. Halipa Nazmymatdan dol saçaga eýe bolup bilýärken, gaty çörek bilen oňa etmek oňlanýan zatmydyr? Gitti wezirden köprek zat sory. Zähmetine göre içlenini al. İç garnyň möjü. Nine hayran. Bu gaty çöregi nädip işleýän alýar diýipdir. Alim bu sözleri parahat dinläp oturupdyr. Soňra iýmekden garaz açlygy gidermek bolsa el ýaly çörek ýeterlik. Nahar ilenne aşgazany 3'e bölmeli. İýmit üçin, su üçin hem-de dem üçin. Ýagny demalara yer goýmalydyr. Ondan mene işdäm alýança tagapyl edýän. İşdäm alýança ýemogam. Madaly azygan soň işdämenlik bilen iýen her bir höregiň lezzeti, bereketi düýünden başgaça bolýar. Bu ýagdaý iş hemde alynmabatda da şeýledir. Yürekden höwet edip, ihlas bilen ýapyşýan her bir zadyny, hatda ol ýöneköy gumum bolsa, humy öwürüp bolýar. Esasy da yürekden isläp ýapyşmak diýip alim jogap beripdir. Çölüp zanrey dağı eş Ağzına 40 min 40 dişey Ne yılan nerey beş Ne mathadirey harcı ne tutçardır ey borcu sevgen Ne galadır burcu sevgen yavur ey Bağman 70 ey beş Sinamda ışkın ey gel dağı var Dilsiz ağızsız ey gel yağı var 360 ayağı yavur ey her ayağının ey parmağı 5 Parmağı 5 hey Ay parın küdün yedi elim Her öyde yürüm meşatçım Her atayırım ne şardım ey Her kaysının ey beş Mağtumul yerine